Şol wagt birnäçe adam gelip Pilatın celilellere edenleri barada İsa habar berdiler. Pilat olaryň käbirini öldürüp, olaryň ganlaryny kesip duran gurbanlyklaryna goşupdy. İsa şeýle jogap berdi. Şeýle ejir çeken bu celilelleri beýleki ähli celilellerden has köp günäli hasaplaýarsaňyzmy? Elbetde, ýok. Emma toba etmeseňiz, siziň hemmäňiz şolar ýaly helak bolarsyňyz. Ya Siloam minarasy üstlerine yıkılıp ölen 18 adam ýadyňyzda dälmi? Eýsem şolar Ýerusalimdäkilerden has köp ýazyklydyr öýdýäňizmi? Elbetde ýok. Emma toba etmeseňiz, siziň hemmäňiz şolar ýaly helak bolarsyňyz. Onsoň İsa olara şu tymsaly gürrüň berdi. Bir adamyň bagyna biti oturan bir incir agacı bar eken. Ol gelip ondan miwe atarýar. Ýöne hiç saat tapmaýar. Ol bagbana. Men 3 ýyldan bäri gelip bu incir agajyndan miwe gözleýän. Emma birini de tapamok. Onu kesip taşla. Ol näme biderek ýer tutup otyr, diýär. Emma bagban oňa: "Agam, oňa bu ýyl hem degme. Men onuň töweregini gazyp dökün bereýin. Geljek ýyl miwe bersehe ne ýaşy. Bermese de onu kesip taşlarsyň," diýär.